Gepleyer Azatlyk Radiosu. Akşamyt hayrly bolsun hormatly radio dinleyijiler. Şuun 2017-nji ýylyň 28-nji fevraly hepdeniň şeşenbe güni eferde habarlar gündöligi gepleşigimiziň esasy bölügine başlamadan odul täzelikleri dinleň. Olaryň mazmuny bilen sizi men Gözel Hudaýberdi watan şedýärim. Owanstanda polisiýa ofiseri barlyg nokadynda uklap ýatan 11 kardeşini atyp öldürdi diýip Helmand vilayatynyň resmileri 28-nji fevralda habar berdiler. Vilayatyň häkiminiň medeniýet wekili Ömer Zwak ofiseriň öz egindeşlerine ýara götürmek bilen bagly ýagdaýyň 27-nji fevralda akşam vilayat paýtagty Laşkargahda ýüze çykanlygyny aýtdy. Vilayat resmiýetiniň sözlerine görä hüjümçi öz pedalarynyň ýaraglaryny alyp polisiýanyň ulagynda gaçyp gidipdir. Onun hüjümüň jogapkärçiligini öz üstüne alan Taliban toparynyň düzümine goşulan bolmagy çak edilýär. Ogan goşunda we polisiýasynda eskerleriň hem polisiýa wekilleriniň öz kardeşlerine şeýle-de halkara goşunlaryna garşy ýara götürmek bilen bagly içerki hüjümler Howanstanda soňky 15 ýylyň dowamında kuruşda uly problema öwrüldi. Taliban toparynyň güýçlenmegine garşy töweşýän Howanstanyň hopsulyk güýçleri goşundaky köpçülikliň dönüklük bilen bagly ýagdaýlara garşy çäre görmäge çalyşýarlar. Türkmenistanyň howa ýollarynyň uçary ýolda ölen bir ýolagçynyň jesedi bilen Birmingham şäherine tarap ýoluny dowam etdirdi diýip media serişdeleri habar berdiler. 27-nji fevralda çap bolan maglumatlary görä Türkmenistanyň we Britaniýanyň Birmingham şäheriniň arasynda T-54-29 reýsini amala aşyrýan Boeing 757 uçary uly ýaşly bir ýolagçynyň özüne erwet duýmagy sebäpli Orsiýatyň Volgograd şäherinde gonmaga mejbur bolupdyr. We soň ölen adamyň jesedi bilen ýoluny dowam etdiripdir. Orsiýatyň TASS agentligi uçar howa galanda ýolagçynyň jesedi uçaryň içinde galypdy diýip derňi edaralaryndaky çeşmesine talgylanyp habar berýär. Şeýle-de maglumatda aeroporta baran derňewçileriň daşary ýurt uçarynyň içine goý berilmedi diýilip, bu karara uçaryň eýeti bolan döwletiň wekili hökmünde pilot tarapyndan gelinenligi bellenýär. Ýolagçy entekdirika adatdan daşary ýagdaýda gonmak barada karary pilot tarapyndan gelindi, emma uçaryň Volgogradda gonmagyndan soň tiz kömek lukmandary onuň ölenligini tasdikladiler diýip TASS agentliginiň maglumatynda aýdylýar. Maglumaty ýerli kanun goraýjy edaralardaky çeşme talgylanyp, ýolda ýogulan ýolagçynyň 85 ýaşly adamdygy aýdyldy. Media maglumatlarynda onuň dem gysmadan ýogulan bolmagynyň ähtimallygy bellendi. Uçarda bolan ýolagçylaryň sanynyň 189 adamdygy habar berilýär. Gepleyer Azatlyk Radiosu hormatly radio dinleyijiler, siz täzelikleri dinleýärsiňiz. Orsiýatyň prezidenti Vladimir Putin Merkezi Aziýa ýurtlaryna 2 günlük saparyny jemleýär. 28-nji fevralda Putin Kyrgyzstana bardy. Bu sapar 26-njy fevralda ady belli Kyrgyz opozisiýoneri Ömürbek Tekebaýewiň tutsak edilip, ýurtda muňa protestleriň tutaşan wagtyna gabat geldi. Orsiýatyň prezidentiniň kömekçisi Yuri Ushakov Putiniň we Kyrgyzstanyň prezidenti Almazbek Atambaýewiň duşşowynyň gün tertibinde iki taraply siyasi hem iqtisadi gatnaşyklary we regional hopsulygyna degişli meseleleri ara alyp maslahat etmeginiň göz öňünde tutulýanlygyny aýtdy. Kyrgyz mediasynda Putiniň öňkü Sowet Respublikasynda noýabrda boljak prezidentlik saýlawlarynyň öň ýanynda iki edek protestleriň netijesinde häkimiýeti çalyşan ýurtdaky ýagdaýy öwrenmek isleýänligi baradaky çaklamalar öňe sürildi. Atambaýew prezidentlik saýlawlaryna gatnaşyp bilmeýär, emma ol prezidentiň käbir yktyýarlyklaryny premier ministre bermek kararyna referendum arkaly iterge berdi. Putin 27-nji fevralda Gazagstana we Täjikistana sapar etdi. Ýewropanyň dikildiş we ösüş banky Türkmenistanda Coca-Cola'ny gaplaýjy kampaniýanyň ýaýbanlanmagynyň we energiýany tekşitlemeginiň netijelerligini gowlandyrmak üçin 10 million Amerikan dollary möçberinde maliýe kömegini berýär. Ýewropanyň dikildiş we ösüş bankynyň kömegi energiýany has tekşitli ulanýan sowadyjylaryň, täze ulaglaryň we içkini çüýşelere gaplaýjy gurallaryň satyn alynmagy arkaly kampaniýanyň önümçilik prosesini kämilleşdirmäge, artdyrmaga we energiýa çykdyjylaryny azaltmaga mümkinçilik berjek resmi maglumatda aýdylýar. Türkmenistanda Coca-Cola'ny gaplaýjy kampaniýa Ýewropanyň dikildiş we ösüş bankynyň uzak wagtlyk müşterisi Coca-Cola içecek kampaniýasynyň ýanyndaky şirketdir. 2011-nji ýylda Ýewropanyň dikildiş we ösüş banky kampaniýanyň Türkmenistandaky önümçilik möçberiniň ýaýbanlandyrylmagyna 20 million Amerikan dollary möçberinde maýa ýatyrypdy.
2015-nji ýylda Täjikstandaky önümçiligiň artdyrylmagyna 45 milyon euro möçberinde mali kömegini beripdi. Ýewropanyň Dikeldiş we Ötüş bankynyň Türkmenistanda alınıp barylýan dürli proýektlere ýetiren maýy goýumlarynyň umumy möçberi 236 milyon euro barabardyr. Hormatly radio dinleýijiler, siz günüň käbir täzelikleri bilen tanyş bolduňuz. Adatlygy isleýän wagtyňyz isleýän ýeriňizde dinlemek isleýäňizmi? Munuň üçin SoundCloud tilsiminde Adatlyk radiosyny tapyň we ýazylyň. Adatlygyň maglumatlaryny ilkinji bolup dinleň. Play Store'dan ýa-da iTunes'dan SoundCloud'un tilsimini indirmek ýatdan çykarmaň. Adatlygy SoundCloud tilsiminde Adatlyk radiosy ýazyp tap bilersiňiz. Gepleýär Adatlyk radiosy. Habarlar günnölüğü gepleşigimize başlaýas. Efirde siz bilen men Sahra. Aşgabat şäheriniň parahat 1 we 2 trapçalarynaky köp gatly jaýlaryň eýwanlaryny, speed sistemalaryny, goşmaça otoglaryny we kir serilýän ýüplerini sökmek işleri güýçli depginde amala aşyrylýar. Adatlyk radiosynyň paýtagtdaky habarçylarynyň berýän maglumatyna görä, bu çäre esasan parahat 2 drop 1 etrapçasynyň 3-nji jaýynda we parahat 1 etrapçasynyň 14-nji, 38-nji, 39-njy, 40-njy, 41-nji we 50-nji jaýlarynda alınıp barilyp, şunlar bu ýerde onlarça işçiniň we tehnikanyň hereket edýändigini görse bolýar. Bu işçiler ýaşaýjylar tarapyndan jaýlaryň balkonlaryna, ýagny eýwanlaryna gurulan goşmaça diwarlary ýykyp, olaryň deregine bir meňdeş ölçegdäki hemde olaryň içine gök reňkdäki aýna ýerleşdirilen täze plastik penjireleri oturdýarlar. Penjireleri oturtmak işi döwletiň hasabyna bolsa-da, bu çäräniň bir günden köp dowam edýändigini we munyň gyşyň sowuk günlerinde dürli oňaýsyzlyklary döredýändigini käbir ýaşaýjylar gürrüň berýärler. Dün eýwanyň kerpiç diwarlaryny söküp ertir penjereni oturdar diýip gitdiler. Ýöne bugün eýem öýlen saat 3 boldy, henidem gelmediler. Öýüň içi sowukdan buz ýaly boldy. Ýyladyr sistemasynyň peýdasy ýok. Diýip parahat bir etrapçasynyň ýaşaýjysy 34 ýaşyndaky Gülnawa daýdýar. Gürüň edilýän sebitde eýwanlarynyň deregine täze plastik penjireler oturdulan we split sistemasy kir serilýän ýüpler sökülen unwäşe golay jaýyň daşyna demir merdiwanlar aýlanyp, olaryň ikisiniň daşyna mermeri meňdeş alfagon plitalaryny oturtmak işem dowam edýär. Mundan başga kommunal hojalyk idarasynyň işçileri bir kanun eklendi aýdylýan agaçlaryň hem onlarçasyny çapyp aýrýarlar. Şeýlede olar goşmaça guruluşyklary, ýagny ýyl içinde aýdylşýaly pristroýkalary ýykmak işinden galan zirdiwilleri hem arasalaýarlar. Olaryň käbirleri häzirki ýykylan eýwanlaryň guruluşyk galındylary bolsa, käbirleri mundan 8 aý çemesi öň ýykylan goşmaça guruluşyklardan galan zirdiwillerdir. Häzirki wagtda Türkmenbaşy şaý ýolundan seredilende 2-nji we 3-nji hatar bolup duran bu jaýlary awadanlaşdyrmak işleriniň çaltlaşdyrylmagy we onuň sebäpleri barada Türkmen häkimetleri ýa-da media serişçileri tarapyndan ilat köpçüligine maglumat berilmeýär. Emma ol ýerde işleýän işçiler we ýaşaýjylar bu işleriň çaltlaşdyrylmagynyň sebäbini az-ýa-da 2017-de az wagtyň galmagy bilen düşünýärler. Bize 31-nji maýy çenli şäheriň dolu awadanlaşdyrylmalydygyny, jaýlaryň dolu taýýar bolmalydygyny aýtdylar. Şäheriň we jaýlaryň Aziýa oýunlaryna dolu taýýar edilmeliligini aýtdylar. Diýip parahat bir etrapçasynaky jaýlaryň birinde alfagon plitalaryny oturdýan 29 ýaşyndaky işçi mergen aýtdy. Ýeri gelene ýatlasak, Aşgabatda 2017-nji ýylyň sentýabr aýynda geçirilmegi planlaşdyrylýan 5-nji Aziýa oýunlaryna görülýän taýýarlyklaryň çäginde şäheri awadanlaşdyrmak işlerine mundan 3 ýyl çemesi ozal başlanypdy. Bu çäräniň çäginde şäheriň aglawa bölegindäki jaýlardan çanak antennalar, split sistemalar, kir serilýän ýüpler we goşmaça gurulan guruluşyklar sökülüp aýryldy. Şeýlede protokol köçelerden görünýän jaýlaryň daşy mermeri meňdeş alfagon plitalar bilen örtüldi. Sözümiziň ahirine ýatlasak, Türkmenistanda Aziýa oýunlaryna görülýän taýýarlyklaryň çäginde anyk näçe möçberde mali serişçisiniň harçlananda barada maglumat berilmeýär. Emma bu çäre gawatlap Aşgabatda bahasy 5 milliard Amerikan dollaryna barabar bolan Ýurita Olimpiya şäherçesi we 2 milliard Amerikan dollaryna barabar bolan täze aeroport guruldy. Öz sebitingizde bolýan wakalar barada azatlyga maglumat bermek isleseňiz, bize hat ýollaň. Metbuat e-mail belgisi gmail.com. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz.
Azatlyk sizin şahsiýetinizi gizlenlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň. Biz hem habar bereriz. Metbuat email belgisi gmail.com. Gepleýär Azatlyk radiosu. Hormatly dinleyijiler, eferde siz bilen men Hudaýberdi Hally. Orsiýetiň prezidenti Vladimir Putin ýakyn geljekde Türkmenistana sapar eder dip Kremliň Medvedev kullugyna salylanmak bilen media serişleri raýdýar. Habar berilişine göre Putin Türkmenistana sapar etmek niyetini Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow bilen telefon arkaly geçiren gepleşigini ma'lum edipdir. Putin respublika baryp gaýtmak boýunça edilen çakylykdan ýakyn geljekde hökman peýdalanjakdygy barada Berdimuhammedow inandyrdy dip Kremliň ma'lum edenligi we sapar taýýarlamak barada degişli idaralary hem döwlet başçylarynyň kömekçilerine tawşyryk berilendigi barada aýdylanlygy media maglumatlaryna habar berilýär. Türkmenistanyň we Orsiýetiň prezidentleri geçen ýylyň noýabr aýyna Soçy'de duşupdy. Prezident Gurbanuly Berdimuhammedow Orsiýeti öňünden yglan etmezden amala aşyran bu sapary Türkmenistanyň azyk önümleriniň gytçylygynyň döremegi, aýlyklaryň, pensiýalaryň we beýlik sosial tölegleriň gijikdirilmegi ýaly ykdysady kynçylyklaryň ýüze çykan wagtyna gawat geldi. Orsiýetiň mediasy Berdimuhammedowyň şonda Rus kärdeşi Vladimir Putin'in $2 milyard meşwerine kredit soranyny habar berdi. 1-nji noýabrda Soçy'de geçirilen şol gepleşikler ýapyk kapylaryň aňyrsyna geçirilipdi. Resmi maglumatda Berdimuhammedow we Putin'in arasyndaky gepleşikleriň dowamyny taraplaryň hususan energiýa hyzmatdaşlygyna degişli meseleleriň ara alınıp maslahat edilenligi habar berildi. Onlar şeýleň dowamyny türkmen gazynyň esasy xaridary bolup gelen Orsiýet 2016-njy ýylyň başynda türkmen gazyny satyn almagy dolbes edýänligini yglan etdi. Ýurtlaryň arasynda soňky ýyllarda gaz sewdasyna degişli hasaplaşyk meselelerine ýüze çykan dawada ýurtlaryň milli gaz kompaniýalary Türkmen Gaz we Gazprom bir-birini aýplapdy. Türkmenistanyň prezidentiniň Orsiýete saparynyň soň geçen ýylyň aýagyna Gazprom Türkmen gazyny satyn almagyny dikeltmegi planlaşdyrmaýanlygyny aýdynam bolsa, taraplaryň özara dawasyna halkara arbitraj sudyna seredilmek işini 2018-nji ýylyň 31-nji dekabrynda çenli ýyda testirlenligi habar berildi. Orsiýetiň prezidentiniň Türkmenistana sapar etmek planlary baradaky maglumatlar Vladimir Putin'in Merkezi Aziýa regionuna sapar edýän wagtyna gawat geldi. 27 fevralda Putin Gazagystany we Täjikistany, 28 fevralda Kyrgyzstany sapar etdi. Orsiýetiň Moskowski Komsomolets neşiri Putin'in prezident wezipesine Merkezi Aziýa ýurtlaryna eden saparlarynyň sanyny hasaplapdyr. Maglumatda Putin'in Gazagystany 22, Täjikistany 8, Kyrgyzstany we Özbekistany 7 gezek we Türkmenistany 4 gezek sapar edenligi bellenýär. Öz sebitiňizde bolýan wakalar barada azatlyga maglumat bermek isleseňiz, biziň Facebook hasabymyza ýazyň. Bizi gözlegi bölümine Azatlyk radiosu ýazyp tap bilersiňiz. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetinizi gizlenlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň, biz hem habar bereriz. Gepleýär Azatlyk radiosu. Habarlar güneligi gepleşigimizde men Sahra dowam etdirýän. Düýbi Washingtonda ýerleşýän neşiriň jurnalisti öz Twitter sahypasyna paýlaşan tweetlerinde her gün Türkmenistanyň kömek soraýan adamlaryň ençemesinden e-mailler gelip goşýar diýip ýazdy. Washington Point internet neşiriniň redaktory Ilhan Tanyr'yň paýlaşan hatlarynda Türkmenistanda Türk opozisiýoneri Fethullah Gülen'in hereketi bilen ilteşiklidir öýdülýän ençeme adamyň tutsak edilip gynamalara sebäp edilendigi we olary 14 ýyl türme tutsaklygy kesilenligi beýan edilýär. Gürüň edilýän hatlar ýazan adamlar jurnalistden kömek sorap bu wagtda öz setlerini dünýä eşitdirmegi haýyş edýärler. Biz jurnalist Ilhan Tanır bilen habarlaşyp Türkmenistandan ýazylan e-mailleriň mazmuny we maksady barada söhbetdeş boldyk. Ilhan Tanır, size Türkmenistandan kömek sorap ýazylan e-mailler haçandan bäri uğradylýar we olarda näme diýilýär? Bana Türkmenistan'dan gelen e-mailler yaklaşık... Bana Türkmenistan'ın e-mailleri 2 ýa-da 3 hepde öň uğradyp başladylar. Men Türkiýeden kömek sorap uğradylýan e-mailleri öz saytymda, blogumda, habar portalymyzda ýa-da Twitter'de çap edýärdim. Men Türkmenistandaky okuyjylarym şu e-mailleri gören soň, olaryň maňa şeýle e-mailler uğradyp başlandyklaryny çaklaýan.
Bu emaillerin käwirleri diňe maň uradylýar. Käwirler bolsa menden başga beýleki jurnalistleri halkary gurumalaryny, şol sanyny Ýewropa Birleşiginiň resmiýetlerine uradylýar. Şu wagtda çenli maňa 10 çemesi email gelip gowuşdy. Yaklaşık zannediyorum 10 civarı e-mail geldi şimdiye kadar. E-maillerin ählisi bir adamdan uradylýarmy ýa-da başga adamlardanmy? Farklı gördüm, farklı kişilerden geliyor. Hatlaryň her biri başga adamlar tarapyndan uradylýar. Ýöne olaryň arasynda maňa 2 gezek email ýazanlar da bar. 2 tane gönderdiği e-mail de var ama genelde farklı kişiler. İlhan Tanır, şol e-maillerin mazmununda näme diýilýär? İstenen şey seslerini duyurmam. Yani olar öz seslerini, problemalaryny dünýä eşitdirmek isleýärler. Ýöne bu meselede men näme edip biljegimi bilemok. Haty ýazan adamlar öz seslerini hiç bir ýere ýetirip bilmeýändiklerinden şikayet edýärler. Ýurtda ören ýeti derejede basyşyň bardygyny aýdýarlar. Men hem jurnalist ýokmynny. Türkmenistanyň ýagdaýlary belli derejede uzakdan bilýän, onuň liberal ýurt däldigini de bilýär. Halkary gurumalarynyň birnäçesi bu ýurtdaky rejimi diktatorlyk diýip häsiýetlendirýär. Muňa garamazdan emailleri başga çeşmelerden tasdiklatmak maňa başartmady. Ýöne maňa gelen emaillerde adamlar öz tanış bilişleriniň hiç hili sebäpsiz, delilsiz işden kowulanlygyny, türme basylanlygyny, olaryň käwirleriniň gülün jemaaty bilen ara baglanyşynyň bardygyny, gülün jemaatyna degişli okuw jaýlaryna işlendiklerini aýdýarlar. Şeýle de maňa ýazylan emaillerde iň köp ýazylan zatlaryň arasynda gülün jemaatyna degişli okuw jaýlaryny tamamlan käbir adamlaryň tutsak edilenligi, türmede olaryň gynamalara sezebar edilenligi beýan edilýär. İşkenceye maruz kaldıkları e-mailler içerisinde en fazla, en sık ifade edilen temalar bunlar. Ýere gelenine ýatlasak, şu meňde şatlaryň käwirleri we başga köp sanly maglumatlar Adatlyk radiosynyň redaksiýasyna hem gelip gowuşupdy. Şol maglumatlarda tutuş Türkmenistanda 150den gowrak adamyň tutsak edilenligi, olaryň esasan Türkmen-Türk okuw mekdepleriniň we okuw merkezleriniň öňkü iş ýerlerinde habar berilýär. Adatlygy line ulgamynda Osmok 420 773 797 383 telefon belgisi arkaly tapyp bilersiňiz. Biziň bilen habarlaşyp maglumatlary, suratlary we videolary ugradyň. Şahsiýetiniz dogry gizlilikde saklanar. Osmok 420 773 797 383. Gepleýär Adatlyk radiosy habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris. Türkmenistanyň paýtagtynyň Parahat 7 trapçasynyň ýaşaýjylary öz ýaşaýan ýerlerinde ýollaryň bejerilmeýänligini, bejerilen ýollaryň tiz sandan çykýanlygyny we netijede ýyllar boýy yaramazlygyna galýanlygyny aýdýarlar. Parahat 7 trapçasyndaky şu günkü ýagdaý barada habarçymyz Sultan Atçylowanyň maglumatlaryny dinläli. Parahat 7 kiçe trapçatynyň golaýynyň ýetýän Türkmenistanyň etalon merkeziniň edara jaýyna barýan asfalt ýolunyň ugrunda soňky hepdede gulu jaýryklar emele geldi. Türkmenistanyň prezidentiniň saýlawdan soňra 24 fevralda vice-premierleri gaýtadan wezipä bellemek çäresi bilen geçiren mejlisinde Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow adatdakylar ýaly ýurtda alınıp barylýan halk behwetli işleriň çäginde wajyp tapşyryklarynyň biri bolan ýurtdaky guruluşyklaryň tamamlanmak möhletiniň wagtynda ýerine ýetirilmeligini hem de guruluşyklaryň hiliniň hem talaba laýyk bolmalygyny nykdady. Aşgabat şäheriniň Parahat 7 kiçe trapçasynyň ýaşaýjysy Kerim aganyň aýtmagyna görä, prezidentiň tapşyryklary artdygyça Parahat 7-niň daş töweregindäki jaýryklaryň hem sany artýar. Olaryň käsine daşynan hynedeninde endam janyňda jümşildi peýda bolýar. Etrapçanyň jaýlarynyň aralarynda şeýle jaýryklaryň peýda bolmagy hem çağılar üçin hoply bolen. Etrapçanyň daş töwereginden geçýän asfalt ýollarda jaýryklaryň peýda bolmagy sürüjiler üçin juda hoply ýagdaý diýip iň bir alalaşyp bolmaýan zadyň bolsa, ol jaýryklar peýda bolandan soňra wagty bilen bejerilmeýändigini hem Kerim agany taýar. Öz işine jogapkärçilikde çemeleşýän beýleki ýol başlary hasaba almanyňda hem hut prezidentiň özü hem härisinde dikçora minip Parahat 7-niň üstünden aýlanyp dur. Şu jaýlaryň daşynda dörýän jaýryklar dikçoryň üstünden hem göze dürtülip görünýär.
görünüp durandan anlanýarys. Ýöne bu noktalyklara çäre görmäge derek, ýygyderli boş şurunlar edilýär diýip etrapçanyň beýleki ýaşaýjylary hem nägilelik bildirýärler. Paragat ýetiniň ýaşaýyş jaýlarynyň golaýynda gurulan etalon merkeziniň gelimgidimi ýeterlik. Etalon merkeziniň edara jaýynyň jemgyýetçilik ulaglaryndan, ýagny awtobus gatnawlaryndan açarak ýerde ýerleşýärligi sebäpli oňa gelip gidýän müşteriler hem diňe ýeňil awtologlarda ýa bolmasa taksilarda bu edara gelip gidýärler. Maşyn gatnawly asfalt ýoluň uğrunda soňky dören jaýryklardan äge bolmalydygyny görkezýän ýol beleti hem iki bölek tagdadan ibaret bolup, ol ýoluň diňe günmatar böleginde goýulypdyr. Ýola näwele sürüjiler üçin bu jaýryklaryň juda howpludygyny ýaşaýjylar aýdýarlar. Bu ýerden ýoly düşýän sürüjileriň bolsa asfaltyň galan ýarpy böleginiň hem aşak çökäýmeginen howa teredip, başlaryny ýaýkap geçýändiklerini aýdyp, Kerimaga soňky ýyllarda gurulan we gurulýan binalaryň hem, olaryň daş döwründen çekilen ýollaryň hem hiliniň juda ýaramazdygyna döwlet ýolbaşçylarynyň söz bilen däldi, iş ýüzünde üns bermeldiklerini nygtaýar. Emma Aşgabatyň şäherdir etrap häkimlikleriniň, ýaşaýyş jaý ulanyş diretleriniň, öý upravleniýalarynyň işgärleri bolsa, ýylatyň öýlerinden isbili sowatyjylary, çanak antenalary, penjereleriň üstünde goýulan telerler aýyrmak, adamlaryň dinç almaklary üçin ýetişen bagalary, iskameykalary goparmak gal işler bilen meşgul bolup, ýylata hop salýan jaýryklary düzetmäge elleriniň ýetmeýändigi barada aýdýan ýaşaýjylara kän dosta bolýar. Gepleýär Azatlyk Radiosu. Siz habarlar gündeligimizi dinleýärsiňiz. Türkmenistanyň orta mekdeplerinde 2016-2017 okuw ýylyna degişli olimpiadalaryň nowatda kitapxary geçirildi. 26 fevralda vilayet derejesinde geçirilen bilim synagynyň netijelerine görä olimpiadanyň mart aýynyň aýagynda tutuş ýurt boýunça geçiriljek jemleýici tapxaryna gatnaşjak okuwçylar saýlanýar. Türkmenistan lisensiýalar soňky olimpiadada käbir biýdüzgünçiliklere ýol berilenligini aýdýarlar. Biz bu ýagdaýyň jekmejeklerini gurrun bermege sorap Aşgabatly ýazyjy Amanmurat Bogaýewa ýüzlendik. Amanmurat 26 fevralda tutuş Türkmenistan boýunça 2016-2017 okuw ýylyna degişli olimpiadalaryň vilayet derejesindäki tapxary geçirildi. Oşan käbir maglumatlara görä şu prosesde biýdüzgünçiliklere ýol berilenligi aýdylýar. Siz şu ýagdaý bilen gyzyklanyp gördüňiz, nähili biýdüzgünçilikler, nähili kemçilikler ýüze çykypdyr? Adalatly geçirilen şu olimpiadalar, Suhanın Balkan vilayeti boýunça geçirilen olimpiadalarda okuwçylaryň göwnüne değerlik derejede biýdüzgünçiliklere ýol berilipdir. Mektep okuwçylarynyň hem de olimpiada gatnaşan okuwçylaryň käbiriniň ata-eneleriniň gurrun bermegine görä o ýerde okuwçylaryň bilimine görä dälle eýsem köp halatda tanış bilişlige kimin arkasynda ol ýa-da bir beýleki adamyň durullygyny seredilip olimpiadaň ýeňjisi diýip elan edilipdir. Meselen tarih dersi boýunça geçirilen olimpiadada gurrun bermeklerine görä jüri agzalarynyň ýani olimpiadany geçirmäge beýimçilik ýolbaşçylyk edýärleriň biriniň sagasyny ýeňji diýip elan edipdirler. Ýaş oglanlarda, ýaş gyzlarda eýýämden adalatyň ýoklugyna bolan ynam kemale gelýär. Adalaty bolan şuhwy kemale gelýär. Şeýle ýagdaýlar ýüze çykýan bolsa, enatalar muňa nähili reaksiýa görkezýärler? Enatalar muňa juda nägilelik bildirýärler. Sebäbi olimpiadalar diňe bir vilayet derejesinde geçirileni bilen oňa ýurt derejesindäki ministrliklerden ýa-da vilayet häkimliginden, şäher häkimliginden ýörüýçi wekiller gatnaşýarlar. Ondan enatalar adalata garaşýarlar, özleriniň sagalarynyň bilime bolan ynamynyň pugtalanmagyna, gezjege bolan ynamynyň pugtalanmagyna garaşýarlar. Ýöne haýp ýer tanışyşlygy ýene gaýra ýol berýärler üçin diňe ata-enelerde eýhem okuwçylarda da uly nägilelik durýar. Amanmurat indi siziň agdan ýagdaýlaryňyzyň ýüze çykmagy nähili täsir ýetirýär okuwçylaryň özlerine? Ýaş adamdy eýem özüne bolan ynam, adalaty bolan ynam ýitýär. Ol eýem ähli zadyň tanışyşlyk para peşeş bilen sözülýärligi hakynda iýlisinde iýgiderli eşitýän gurrunlarynyň, myşmyşlarynyň hakykatdygyna göz ýetirýär. Bir okuwçyň gezjegi üçin bir urulýan zarby gary berse-de ata-enelerde de uly nägilelik bolýar. Olarda da anam sütüni süýnýär. Sebäbi öz sagalaryny bilim berýän mugallimleriň de mugallimlere ýolbaşçylyk edýän guramalaryň da tanışyşlygy, gol ýapýarlygy, adalaty gollanmaýarlygy olaryň da öz sagalarynyň ykbalyny ananan adamlaryna bolan ynamyny juda azal diýär.
Gepleýär Azatlyk Radiosu. Azatlyk Radiosunyň rus dilindäki web sahypasy işläp başlady. Biziň maglumatlarymyzy indi rus dilinde rus.azatxabar.com salgy bilen internetde tapyp bilersiňiz. Дорогие радиослушатели, информация «Радио Азатлык» теперь доступна и на русском языке. Наш сайт на русском – rus.azatxabar.com. Gepleýär Azatlyk Radiosu. Habarlaryň ünneligi gepleşigimizi Azatlyk Radiosynyň Türkiýedäki habarçysy Mendöwlet Baýhan dowam etdirýän. İstanbulda Uluk Hakan Türkmen zenany öllü. İstanbul'un Silivri diýenlerine Uluk Hakan Türkmen sanyny birden aradan çykdy. Türk medeniýetyne ýaýran habara görä, Koray Y adly bir raýatyň sürüp barýan 59 PU 787 belgili awtoulowy İstanbul'un D100 awtomagistralynyň Çanta diýenlerine ýollan ılgap geçmäge ynanşan 47 ýaşyndaky Jeren Aşyrowa adly türkmensanyň raýatyny kakdy. Wakada agyr yaralanan Aşyrowa İstanbul'un Selim Paşa adly döwlet hastahanasyna äkidildi. Ýöne Uluk Hakan Jeren Aşyrowa ähli saglyk kömegine garamazdan hastahanada aradan çykdy. Ýeňil görünüşde yaralanan Ulugyň sürüjüsi Koraýe bolsa, saglyk barlygyndan geçirilenden soň polis tarapyndan göz astyna alındy. Azatlyk Radiosu İstanbul'un Selim Paşa adly döwlet hastahanasy bilen habarlaşyp, wakany tasdikladan bolsa, aradan çykan türkmensanyň raýaty Jeren Aşyrowa hakynda jikme-jik maglumat almak başartmady. Ýeri gelende belläp geçdik. Türkiýe türkmensanly migrantlaryň ýekgin edýän ýurtlarynyň başyny çekýär we bu ýurtdaky türkmen raýatlarynyň hem aglawasy wizesiz ýagdaýdaky zähmet migrantlary. Daşary ýurtlara wiza taýýarlayan käbir firmalaryň öňe sürmegine görä, aglawa köpçüligi İstanbulda bolan türkmen migrantlaryň Türkiýedäki umumy sany ýüzlerçe miňe baryp ýetýär. Türkmensanly migrantlaryň Türkiýede aşa köplügi hem türk mediasyna ýygyderli ýagdaýda olar barasynda dürli maglumatlaryň ýaýramagyna sebäp bolýar. Gepleýär Azatlyk Radiosu. Men Aras Perwiş, biz programmamyzy dowam etdirýäris. 27 fevralda Birleşik Ştatlaryň Senaty Prezident Donald Trump tarapyndan Sewda sekretary diýilip teklip edilen Wilbur Rossy orsiýetli oligarklar bilen ýeteşik edilmegine garamazdan tasdiklady. Senat maliýet aýdan kyn ýagdaýa düşen sewda kompaniýalaryny almakda spesialist hesaplanýan milliarder maýedara 72-27 hasap bilen ses berdi. Demokratlar 2014-nji ýyldan bäri Kipr bankynyň müdiriýetiniň vice-prezidenti bolan Ross'un orsiýet bilen gatnaşyklaryny sonra gastyna alýarlar. 2013-nji ýylda Eurozonada durýan ýurtlar we halkara pul gaznasy tarapyndan maliýe kömegi berilip işini batyrmakdan halas edilen Kipr banky orsiýetin La Mesa Holding kompaniýasynyň ikinji paýdary. Bu kompaniýanyň ESM baýlygy 12 milliard dollar çemesi diýip çaklanýan ors oligarki Viktor Vekselberg. Roston'un Kipr bankynyň müdiriýetiniň vice-prezidenti, KGB'niň öňkü agenti we orsiýetin prezidenti Vladimir Putin'in ýakyn ýarany diýilen Vladimir Starkovski'di. Üstümüzdäki aýyň başlaryna Demokratik Partiýa degişli 6 senator Rosa haty berip, ondan Kipr bankynyň Trump'ın golgulmayan emlak topary, ýagny Trump guramasyna pul garz berip bermädigini soradylar. Senatorlar hatda Birleşik Ştatlaryň Senaty we Amerikan jemgyýetçiligi siziň orsiýet bilen bolan ýerteşigiňizi we siziň Trump administrasiýasynyň, Trump kompaniýasynyň ýa Trump guramasynyň Kipr banky bilen bolan her bir baglanyşy hakdaky maglumatlaryny bilmäge münasipdir diýip ýazdylar. Senatorlar şeýle-de Rossini prezidenti kompaniýalary döwrüne özüniň orsiýetiň resmiýleri ýa agentlary bilen gatnaşykda bolup bolmandygyny aýtmaga çagyrdylar. Senator Elizabeth Warren Ross'un orsiýet bilen bolan sewda gatnaşyklaryny tanqidlady. Jenap Ross'un orsiýet bilen giň gerimli gatnaşyklary bar. Ol sewda sekretary bolup işlemek bilen özüniň esasan nebit taşıyan kompaniýalary bilen pul gazanjak bolýar. Ol öýjay satyn alyp soňra kyn ýagdaýa düşen adamlaryň arkasyndan milliardlarça pul gazandy diýip Warren aýtdy.
Ýöne Rus tasdiqlananyna geçirilen dinlenşikde onun Orset bilen baglanjyklary hakdaky soraklaryň hiç biri gowalmady. Ol senat sefermezden öňhem hiç bir soraga jogap bermedi. Rusyň uly köprük bilen tasdiqlanmagy käbir adamlaryň orta atýan soraklaryna karamazdan demokratlaryň hem aglabasynyň onun kandidatlygyna karşı däldigini görkezýär. Wezipe başyna gelen soň Rusyň etmeli esasy işi Kanada we Meksika bilen baglaşylan demirgazyk Amerika erkin sewda alalaşygy şeýle hem Trumpyň garşy çykýan beýleki sewda alalaşyklary hakda täzeden gürleşmek bolar. Aktam dün Prezident Trump'ın gorun şarajatyny geljek ýylyň dewamyna 54 milyar dollar meşwerine artdyrmagy Kongresden sorajakdygyny bildirdi. Munyň deregine şonça pul gorunuşdan başga ýerlere edilýän çykdajalardan şol sanyna daşary ýurtlara berilýän kömegi azaltmak bilen üpçün edilmeli. Hormatly radio dinleýijiler, şunuň bilen habarlar gündeligimiziň şuňky sanyny geçirip gutarýarys.